Salam dostlar. Hemmäňizi bugünki dersimizde hoş gördüm. Hany indi ikinji projemizde başlaly. Start new project diýýäs. Ikinji proje diýeli. Okey. Bugünki dersimde men size sahypalar arasy geçişi görkezjek, soň ekrana surat ýüklemäni görkezjek. Oň üçin ilki başda screen 1, ýagny ekran 1-de dur şu wagt. Şu ýerden add screen, ýagny ekran goş diýýäs. O ýerden ekran goşup bilýäs. Meselem, sahypa 2 diýeli, ikinji sahypamyzda. Sahypa 2. Birinjimiziň adyny üýtgedip bilmeýäs. Hemişe şu ýerde ine görşüňiz ýaly screen 1 sahypa 2 boldy. Muň adyny hiç üýtgedip bilmeýäs, hemişe şol görnüşinde galýar. Ilki bilen ýagny şuň ýaly buton goýjak. Butona üstünden tyklan basan wagtymda ikinji sahypa geçýär. Ikinji sahypadaky butona tyklan wagtymda basan wagtymda birinji sahypa gelýär. Şuň ýaly bir zat ýasaýar. Haýsy sahypada ekenimizi görmek üçin hem şuň ýaly bir ýazgy ekle goşaly. Indi sahypa 2-ä geleli. A 1-e geleli. Oňa-da buton 1, birem tekst ýazaly. Tekstde-de şu wagt näme diýeli? Sahypa birdesiňiz diýeli. Haýsy sahypada ekenimizi görmek üçin goýupdyk ony. Sahypa birdesiňiz. Şuny biri. Şuny ýaly sahypa birdesiňiz boldy. Indi bu butonyň adynam ikinji ikinji sahypa git diýip üýtgedeli. Sebäbi birinji sahypadaky butona basan wagtymyz ikä gitsin diýipdik. Ikinji Ikinji sahypa git boldy. Indi screen sahypa ikä gidýär. O ýerdäkilerem düzelýär şeýle. Label birde dur şu wagt. Meselem, şuň ýazgysyny durjak bolsak, şuň üstüne gelýäs, bir basýas. Muň ýazgysyny üýtgetjek bolsak, muň üstüne gelip bir basýas. Ýa-da şu ýerdenem üýtgedip bileris. Meselem, label bire geldik. Şu ýerdäki şudan saýlanyp görşüňiz ýaly, meselem, şeýle. Munuň ýazgysyny ikinji sahypadasyňyz diýeli. Ikinji. Birinji sahypa git. Şuň ýaly boldy. Indi sahypalaryň her birine bir sany surat ýükläli. Oň üçinem şu ýerde image diýip näme bar? Bir sany komponent. Ony şe sürükledik, şu ýere goýduk. Oňam şu ýerden indi giňişligini, beýikligini üýtgetmeli bolýar. Beýikligini meselem fill parent ýapaly. Fill parent bolanda meselem siz şuny tabletde açjak bolsaňyzam ýa-da telefonda açsaňyzam hemmesini ekranyň Ýüzüni gaplaýar. Ok, ine görşüňiz ýaly ekranyň beýikligini gaplady. Indi fill parent giňişligini. Ok, görşüňiz ýaly boşluk galmady. Indi şuňa bir sany surat ekip goýaly. Onuň üçin hem şu ýerde properties bölüminde Picture diýip näme bar? Ondanam aşagynda upload file dosýa seç diýeli. Meselem, şunuň bir sany surat saýladym. OK diýdim. Görşüňiz ýaly şuny ýaly goýdy. Indi aňyrky sahypamyza geleli. Sahypa 2-ä. Sahypa 2-de şuny edeli. Bir sany image goýduk. Oňam indi beýikligini fill parent edýäs. Giňişligini fill parent etdik. Bir sany surat ýükleýäs upload file. Meselem şuny. Okey. Suratymyz geldi. Indi meselem şu ýazgymyzy ýa-da şu butonymyzy orta goýaly ýagny gyrada durmasyn diýsek şu sahypa ikä gelýäs şu ýerde komponentsden sahypa ikä gelýäs. Ondan şu ýerden center diýdik. Görşüňiz ýaly ortasyna geldi. Muny sahypa 1 edeli. Geldik skin biriň üstüne bir sanyny basdyk. Yzyndan center. Görşüňiz ýaly ýazgylar orta geldi. Indi dizaýn bölegini gutardyk. Blocks ýagny kodlar bölegine gelýäs. Indi şu ýerde biz näme diýdik? Butona basan wagtymyzda aňyrky sahypa geçsin diýdik. Oň üçin buton 1-e geldik. Buton 1-e basan wagtym diýýäs, ýagny klik basmak. Haçanda buton 1-e basan wagtymyzda aňyrky sahypa geçsin diýen kody alýas indi. Kontroldan gelýäs, aňyrky sahypa geçsin diýmek. Open another screen. Name. Ýagny şu ýerde indi bir sany adyny ýazmaly bolýar. Onuň üçin tekste gidýäs. Tekstden şu ýerden indi haýsy sahypa gitjek bolsa şoň toç adyny ýazmaly bolýas. Ýagny harp harp uly harp bolsa uly harp, kiçi bilen bolsa kiçi bilen ýagny sahypaň adynda ýalňyşlyk ýazmaly däl şu ýerde aýdyldy. Şu wagt biz sahypa birde indi sahypa ikä şuny ýazmaly sahypa iki diýip ýazýas. Sahypa 2 indi entere basdym. Şuny meselem şu ýerde ýazdyk. Ýene toçnasyna aňyrky sahypamyzda hem gaýtalap ýazmaly bolýar. Onuň üçin hem ýene ony täzeden ýazyp oturmaýyn diýseňiz meselem şuny alýaňyz şu ýere sürükläp şu ýere taşlaýaňyz içine. Papkada durýar şu sahranit bolup aňyrky projelerde ulanyp bilýäs. Indi gelýäs sahypa 2-ä. Sahypa 2-de muň içinden gelip alyp bilýäs şuň ýaly. Bäbek adyny üýtgedýäs. Muň ady screen 1. Enter. Indi emulator bilen çalyşdyryp işledip görýäs. Etjek işimiz ýazylan kodumyz boldy. Ýagny başga kod ýazmamyza gerek ýok şu ýerde. Biraz garaşýas. Görşüňiz ýaly emulator işledi. Indi şu ýerde ikinji sahypada açyldy. Şu ýerde ikinji sahypada galany üçin indi birinji sahypa gidip basdyk. Birinji sahypa geldi. Ýene sahypa birdesiňiz diýýär. Indi ikinji sahypa git diýip basýas. Görşüňiz ýaly işledi.